Sual cevap. O nedir? Şo bolmasa gülkü yok. Şahir bolsaň cevap tapmak borçumdur. O nedir? Görkü varda renki yok. Şahir bolsaň cevap tapmak borçumdur. Ağlı yerlik. Şo bolmasa gülkü yok. Başarsymça cevap vermek borçumdur. Ol meherdir. Görkü varda renki yok. Anlaysymça cevap vermek borçumdur. Ol kim olur? İnsanların bilintligi, giyçirek bilinni. O nedir? Bir söz bilen bulunni. Şahir bolsaň cevap tapmak borçumdur. Ol enedir. Onun bilendi. Bilintligi ölenden soň bilinni. Ol yürekdir. Bir söz bilen bulunni. Başarsymça cevap vermek borçumdur. O nedir? Ömür vakit ölme yok. O nedir? Himmesini bilme yok. O nedir? Dili vardı kelle yok. Şahir olsam cevap tapmak borçumdur. Ol avraydır. Ömür vakit ölme yok. Ol ılımdır. Himmesini bilme yok. Ol serhoştur. Dili vardı kelle yok. Başarsymça cevap vermek borçumdur. Ol kim olur? Arzu bilen yetiler. Bir ay geçip geçmän demin tutulur. O nedir? Bir söz aýtsaň gutulur. Şahir bolsaň cevap tapmak borçum. Ol gelinler. Arzu bilen yetiler. Häte bir ay geçmän demin tutulur. Ol gowundur. Hoşdy aýtsaň gutulur. Başarsymça cevap vermek borçumdur. Ol kim olur? Sen mekrinden emen zat. Soň tomzok dep emenini gömen zat. O nedir? Dünyada en yaman zat. Şahir bolsaň cevap tapmak borçumdur. Şahit bardır. Hemmehenden emen zat. Soň tomzok dep emenini gömen zat. Ol töhmetdir. Dünyada en yaman zat. Saýgarsymça cevap vermek borçumdur. Ol ne hayvan? Adam kimin üşükli? Ol ne insan? Her gün täze eşikli. İçi bedrusu deşikli. Şahir bolsaň cevap tapmak borçumdur. Bedavatdır. Adam kimin üşükli? Bürokratdır. Her gün täze eşikli. İçi bedroydur, taşı gerçekli, fiillaysymça cevap vermek borçumdur. Ol kim? Ne atan, ne ecem oğlu. Altyarı başka bir yerine bağlı. Ol kimin oğluka, ya kimin kulu? Şahir olsan cevap tapmak borçumdur. Biwişler, ne atan, ne ecem oğlu. Ehli erki saçlık bir yerine bağlı. Hemen sonun oğlu, hem sonun kulu başarsymça cevap vermek borçumdur. Ol kim olur? İçi dolu karan. Käte taşına da çıkar rengi. Ol kim olur? Hem özgänki, hem senki. Şahir olsaň cevap tapmak borçumdur. Ol görüpdir. İçi dolu karanqy. Käte taşına da çıkar rengi. Ol gıyrındır. Hem özgänki, hem senki. Oylansymça cevap tapmak borçumdur. Ol kim olur? Özü varda adı yok. Yönü oli silap koyan zatı yok. Ol kim olur? Tüssüsü var odu yok. Şahir olsaň cevap tapmak borçumdur. Anonimçiň özü varda adı yok. Yönü oli silap koyjak adı yok. Pördeğinin tüssüsü ken odu yok. Selçersimçe borçumdur. Ol ne mihman, olup geçer bir gerek.
onsoň gelmez, çağırsaň-da müň gerek. Kim ol däli? Oňa diňe sen gerek. Şahir bolsaň, jogap tapmak borçundur. Ol ömürdür. Konup geçer bir gerek. Onsoň gelmez, çağırsaň da müň gerek. Ol aşıktır. Oňa diňe sen gerek. Aňdaşymça jogap bermek borçumdur. O näme? Gyýr üçin iň gerekli zat. O näme? Dünýäde iň görnekli zat. O nedir? Gözleri garaýnekli zat. Şahir bolsaň, jogap tapmak borçumdur. Ol uyut. Gyýr üçin iň gerekli zat. Ol edep dünýäde iň görmekli. Ol allaw. Gözleri garaýnekli zat. Oňuşymça jogap bermek borçumdur. Ol kimdir? Dünýäde iň bagtly oglan. Ol kimdir? Dünýäde iň bedbaht dogan. Ol kimdir? Her seher gül bolup doglan. Şahir bolsaň, jogap tapmak borçumdur. Gyýr ýoly oglan, iň bagtly oglan. Uýa sansyz bolsa, bedbaht dogan. Temiz gyýr her seher gül bolup doglar. Düşünüşümçe jogap bermek borçumdur. Ol näme? Taňryň hem diline sen al. O näme? Kassetseň ýumrular dünýä. O ne iş? Dünýäde iň elhilç güle. Aşyk bolsaň, jogap tapmak borçumdur. Ol süýüňi Taňryň diline sen al. Süýýäni kassetseň ýumrular dünýä. Sewa bewet bolmak iň elhilç güle. Öwrenişimçe jogap bermek borçumdur. Bir gyýrym ysgyna örtenip boldy. Söýüňiz çynmy? Yalanmy ýa-da? Şoňa mendes gyýy duşdymy dünýäde? Şahir bolsaň, jogap bermek borçumdur. Murgapda duşupdym kara gözüne. Lewapda duşupdym güler ýüzüne. Şawatda sataşdym şirin sözüne. Kaspida sataşdym käsin näzine. Haýtakda sataşdym körpe gyzyna. Emma bir gowrada tutuş özüne. Sataşmanym habar bermek borçumdur. Diň soňky haýşym etseňiz gaýrat. Eret zat köpmükä, ýa-da ýagşy zat. Şu sowady çözmek düşen olan zat, şahir bolsaň, jogap tapmak borçumdur. Sowal sizden bolsun. Bizdenem gaýrat. Köpdir erget zatdan ýagşy zat. Ýogsa dünýä bir çap bolardy berbat. Onan şunça jogap bermek borçumdur. Şahirim, bereyin ýene bir sowal. Dünýäde kim köpkä? Erkekmi, aýal? Şonu aýtsaň, başga sowal berjek däl. Şahir bolsaň, jogap tapmak borçumdur. Bir dana diýipdir. Aýala, aýal. Aýalyň gepini gitgenem aýal. Emma men o sözü gaýtalajak däl. Kenede çelep jogap tapmak borçumdur. El buna gaýratdyr, şeýle bir gurrun. Erden aýal direk bugün. Şotun katıp, ölüm hasapdap görgün. Başbuh bolsaň, jemin tapmak borçumdur.